Türkmenistan diýilädiň pasport maglumatlary ýygnalyar Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň sözlerine görä, Liwap vilayaty bilen bilelikde Maryda hem yerli ýylat köpçülikliň hasaba alınýar. 6-njy oktýabrda Azatlygyň habarçysy Mary vilayatynyň Garaum etrawyndaky ýagdaýlar barada gurrun berdi. Habarçymyzyň sözlerine görä, her bir ýaşaýjy pasportynyň göçürmesi bilen ýaşaýan ýerindäki yerli administrasiýa barmaly. Garaum etrawynyň ýaşaýjylaryna pasportly raýatlaryň ýazga alynýanlygy habar berildi. Munyň üçin her geňeşligiň ýaşaýjylary pasportynyň göçürmesi bilen yerli administrasiýa gelmeli we şol ýerde surata düşmeli diýip habarçymyz aýdýar. Surata düşmek talaby her bir ýaşaýjy üçin hökmany bolup, her kim özü barmaly. Şonuň üçin pasport bölümlerine barýanlaryň arasynda garyndaşlary tarapyndan götürilip getirilýän garrylary we syrkaw adamlary görmek mümkin. Bugün adamlar pasportlarynyň nusgasyny alyp geldiler, surata düşürildi, maglumatlary ýazga alyndy. Olaryň arasynda syrkaw we garry adamlar bardy. Häkimetler muňa düşnen oklar hemmeleriň getirilmegini buýurýarlar. Köpüsi garry enatalaryny getirmäge we olaryň goltugundan tutup surata düşürmäge mejbur edildi diýip Azatlygyň habarçy taýdýar. Surata düşmek üçin tölegi hem alınýar. Bir suratyň bahasy 2 manat. Habarçy täze talabyň ýylatyň arasynda nägileligi sebäp bolandygyny belliýär. Nägileligini açaçan beýan edýän ýa-da talaplary ýerine ýetirmekden ýüz öwürýänler hem bar. Ýakalaşyklar hem bolýar. Häkimetler her kimiň hut özüniň gelmegini talap etseler-de talaby ýerine ýetirip bilmeýänler hem bar. Esasanam bu düşekden galyp bilmeýän syrkawlara we garrylara degişli. Bu arada habarçymyz şeýle diýär: "Käbirleri düşekden galmaýan garyndaşlaryny getirip bilmeýändiklerini düşündirýärler. Olara bolsa borçludygyny aýdýarlar. Köpüsi muňa gaharlanýarlar we işgärlerden öýlerine baryp anyklamagy teklip edýärler. Jedeller we ýakalaşyklar hem bolýar" diýip habarçymyz gurrun berdi. Ýylatyň hasaba alynmagynyň sebäpleri belli däl. Marynyň vilayet we etrap häkimlikleri resmi düşündürüş bermeýärler. Soňky aýlarda ýurdun häkimetleri ýylata gözegçilik çärelerini güýçlendirdiler. Häkimetleriň ýurtdaky problemalary ret etmegi, ýylatyň barha yaramazlaşýan durmuş şertlerine göz ýummagy, ýurdun daşyndaky türkmen raýatlarynyň ýyzyna protest geçirmegine, ýurdun içinde bolsa ýylatyň toparlanyşyp öz nägileligini beýan etmegine itergi berdi. Azatlygyň habarçylarynyň aýtmagyna görä, şu günler yerli häkimetler ýylata pasport maglumatlary ýygnamagyň anyk sebäplerini düşündirmeýärler. Maglumatlary ýygnamagyň sebäbi aýdym düşündirilmeýär. Ilki bilen ýylat ýazywyny geçirýändiklerini aýdypdylar. Soň pasportly raýatlary hasaba alýandyklaryny aýtdylar. Käbirlere sebetde kimiň ýaşaýanlygyny we kimiň ýaşaýan ýerinde ýokdugyny anyklanýanlygyny aýtdylar. Düşündirmediler. Köpüsi özlerine beren görkezmä salgylanýarlar diýip habarçymyz gurrun berýär. Onuň sözlerine görä täze talaby ýylata yerli pasport bölümleriniň işgärleri ýetirýärler. Owalarda öýlere aýlanýarlar, şäherlerde bolsa telefon üstü bilen habar berýärler. Pasport bölümleriniň işgärleri we kömekçileri öýlere aýlanýarlar we ýaşaýjylary pasportlarynyň bir nusgasy bilen surata düşmäge çagyrýarlar diýip habarçymyz aýdýar. Habarçylarymyzyň sözlerine görä, Mary vilayatynyň ýaşaýjylary 3 aý golay wagt mundan ozal ýylaty hasaba almak talaby barada ilkinji gezek eşdipdiler. Awgust aýynyň ahirinde talaplar güýçlenip başlady. Indi bolsa yerli häkimetler ýaşaýjylary gezek-gezegine administrasiýa çagyrýarlar. Indi talap hasam güýçlendi. Her gün belli bir köçäniň ýaşaýjylary öz gezeginde 10-15 maşgala bolup barýarlar diýip habarçymyz aýdýar. 5-nji oktýabrda Azatlygyň Liwap vilayatyndaky habarçysy yerli ýylatyň köpçülikliň hasaba alynýanlygyny habar beripdi. Täze düzgünleri laýyklykda raýatlary öý kitapçylary we pasportlary bilen bilelikde yerli polisiýa bölümine baryp ýöride hasaba durmaly edildi. Mundan başga-da 18 ýaşdan uly maşgala agzalarynyň hemmesi surata düşmeli. Polisiýa bölüminde pasport maglumatlary bilen birlikde surat alınýar we elektron hasabyna girdilýär diýip habarçymyz aýtdy. Onuň sözlerine görä, Liwapda hasaba durmak her aýda adam başyna döwlet narhyndan satylýan paýok azyk paýyny almak üçin hem zerur bolýar. Liwaplylar döwlet dukanlarynyň azyk önümlerini satyn almak hukugyna eýe bolmak üçin öý administrasiýasyndan ýüridi resmi nama almaly. Bu 3 aýlyk möhleti bilen berilýän resmi nama üçin indi hasaba durmaly. Uzaga çeken ykdysady krizis we azyk yetmezçiligi zerarly Türkmenistanyň ýylatynyň aglaby köpçüligine döwlet dukanlarynda azyk önümlerini keskitli narhdan satyn almak ýeketäk çykalga bolmagynda galýar.